Salam mähriban dostlar. 2-3 aý bundan ozal türkmen talyplarynyň arasynda, daşary ýurtda okaýan türkmen talyplarynyň arasynda pul üýşürip, ýörite şu gün hemme daşary ýurtda okaýan türkmen talyplarynyň adyndan Aşgabat şäherindäki çagalar öýüne haýyr-hasabat hudaýýoly getirdik. Hemme zat siziň hasabyňyza. Hemmäňize-de üstünlik okuwlaryňyzda, işleriňizde, okuwlaryňyzda sag-amanja ekzamenleriňizi tabşyryp, abraýlyja öýüňize barmagyňyzy arzuw edýäris. Nji özüňem aýdyp geçseň. Sag boluň, kabul bolsun. Sag-aman geljek boluň. Okuwyň zadyny sag-aman gutaryp geliň. Hemme zat gowulyk. Sag boluň, saglyk bolsun. Sag-amanja diplomyňyzy alyp öz öýüňize dolanyp geliň. Hawa, köp sag boluň dostlar. Hawa, hemmäňiz bile bolsun. Biz Aşgabat şäherindäki çagalar öýüne geldik. Daşary ýurtda okaýan türkmen talyplaryň kömegi bilen bu gün biz Aşgabat şäherindäki çagalar öýüne haýyrly hasap etdik, hudaýýoly getirdik. Hemmämize bile kabul bolsun Allajan. Işleriňizde, okuwlaryňyzda, tutýan tutumly işleriňizde.